Oo ağam selam aleyküm. Olmayam, bana gele yaşa oldu ağam. Şamilikte öğrenmese görgülüm doğam senin. Verme için ilkini toy kılmadığın işlerinden öğrenme gelme oldu. Kalker derim, kirene mi derim? Orada giden terli ağam sana ara sotiş koyulum da. Akavut bende de. Geç. Bundan bir tayin ya. Allah'ım. Ne deyip fazla adamlar. Oyan böyle şükürler. Bundan biri 9 tayin 10'luk bağlı diyen şol şey. Aydım yok. Şimdi siz şu at maradır diyordu yok diye. Yo men yok diyem o. Men hava diyen. Men hava diyen. Maradır diyorlar. He? Doğan'ın oğlu mu? Yok. Bundan biri 9'dan tayin. Ne deyip o da aprel ayın 10 mersine tomaş edip bilersiniz. Bizden taşışmam, bizde de sizden yakın yok. Yaxşı show production. Anam sizden netice. Mehman dostlar, bugün 3 aprel biz vilayete toyu var ya, sağadımızdan bir Sağaman Marali. Onunla Sağaman Marali. Mira var yanımız videom onunla ne tip varsa. Yaradık biz ya Allah. Ska yapsana o yok oraya oturuyor ama o. Ama ağayın Sağaman var. Mira var ya ağayın. Aydamzak. Mehman dostlar, Gurbaşa Tayf almana var ya, Gurbaşa Tayf'ın öyünün salgısı kaç çılsırımlı, özü bir tapyam köyünü. Ana bağışıyım dur berde. Yaman, iyi gidin yanıd ne? Adresini tapmasak ne mi? Bağışıyım degmen, bağışıyım da degen bana gerek gelir. Kırlenme halı öyle ya. Yollaş, doğrama dalalım. Balkana vardım toy toylanni, can yalak dostum öylenni. Balkana vardım toy toylanni, can yalak dostum öylenni. Kıyılar görüp başım aylanni, ovadan olur ay ay. Bizim maşinimizde hem hizmet var, teşne de yanımızda. Video düştü ya, bak o açıp verdiydi mi o iska. Ha böyle. Bağışı vakan ya, mantavarının lemelme iska bağışlar var ya gülüyor da. Gittim yaşayla para gözüme. Abi, Oh, artışman mı bari? oh, Ahmet Dam'dan bağışıyım o vasta. Ahmet Oradlıyıf, Ahmet Tatıl yağışı yedin adı köp diye. Bağrımda bir daş, gitmediğime bütün alacım yoktu. Onun ayrılığını vermeyi de yaz. Var bilim o bağışlar, ağlamadık ya. Алиса, где в Балканабаде самый крутой ресторан? Bilen oğa. Yo doğru yaptın. Ben tek takarsın. Hep doğatam diyete başladık, sağlıklı horlanırcak böyle. Kelesini adaltacak böyle, horlanırcak böyle. Thimali. Borşu yer hele. Borç yer. Sağlıklı nakar, borç, masakat vereyim. Yay ho. Ni istat iyem o. Dine çay için. Tarih oralar. Yaxşı, Antoyna gelin. Nesip basa masa olun. Ama Hemme de öyle çıkmak. akşam Gerçekten canat. Bravo tuvalet hazırlandı. Akşam barda canattın da. Toy ediyen şeyle bir mümkünse orada gayret et. Katnas kömür et dedim. Sağ olsun. Toymat garip geldi. Dedik bana benim elektriği çekmeden
Elektrikli çekip bolýarmy? Garap gatnaş gudukdyny bolsun. Zany fawoldun onu. Otlu oldu. Bolýar. Toy, han sagaman sowly. Rahman dostlar, toyum şowkunly, tamam boldy. Ýaşlar wagty bolsun. Yaşsan, jigin ağırlı vakti olsun. Atlı olsun yaşlı. Görelim yine son şöyle de gitmeler ya. Abdullayev soranız üçün bugün gepleşigimizde Arslan Abdullayevi gepleşigimizde çağırdık. Şeýlelikde gepleşigimizde başlaýar. Arslan Abdullayev, sizi bugün näme üçin 10 sorag gepleşigimizde hoş gördük. Size ilkinji berjek soragym, näme üçin aýdym sungaty? Yaşlıktan wefediyan nisberiyan kärim şu. Aýdym sungaty dogry. Size ikinci berjek soragym, näme üçin öňden ýaşçykdan aýdymlaryny görmädim, şoň üçin ul wagtynda ýagny dogrysyny aýtsam, ilkinji aýdymy ýa ýakynda ýatlasaň da hiç edidim, ýatlamasaň da hiç edidim diýen aýdymy, ýagny o wagt teleýeliminde görüp dogrysyny aýtsam tomaş etdim, şondan bäri tanýan, ýa ýakynda başladyň, näme üçin kiçilikden başlamadyň aýdymy. Yaşıma göre gepleşiklerin akıtında gatnaşýardym telewizionda. Yarışlara, dogrymy? Aýdym yarışlaryna kiçilikden hem gatnaşýardym. Yani ondan soň bilemem toy Esasy toy aýdymlaryna radyna indi täzelikde başladyň, täze sürp başladyň, dogrymy? Täzelikde bir aýnagaday bilen täze aýdyma doýada başlapdyň berin. Aýnagaday bilen nälerle tanışdyňyz? Ayna bilen tanışdym. Başy men şol ýan kaydym ýatlasaň da hiç edidim, ýatlamasaň da şol aýdymy onu aslında Türkmenowanda ýerine ýetirdim. Şol aýdymy bu oglanlar jaňat bir toýda oturýan. Şoň laýygy, laýyga bardyr. Şunu ýalyp onu men aýna 8000 laýyga bardy şu an. 8000 ha on şoma 8000 laýyga. 8000 laýyga bardy. Şoň 1000 laýyga baranda maňa jaňatdylar, onu men beğenip ayna nomuny tapyp jaňatdym. Aslında ayna sag bolsun aýtdym, birinji saň aýtmaleken sag bolsun. O soň bildigini birinji olaýdymy wizaten çekipsiň. Şonu indi bilsem bolýar. Men şol aýdym haladymda TikTok takypanda şol aýdym bilen ödüm kiçiräjik bir rolik galak ýerine ýetirdim. Ondan soň aýnalyp durdy. Senem şondan görüpsiň aslında sag bolsun. Maňa aýtmaleken we başgalar aýdyp bereneken. Bolýar o da hiç bähwit bolsun. Size şeýle bir soru. Näme üçin doýady aýnagaday bilen ýerine ýetirdiňiz? Nähili aýna bilen köp rolikler bilerek etdik. Ondan aýbaryn şol aýdym men toy üçin işledim. Ondan aýnada studiýada gawat geldi. Halady da gel aýna aýdyk görseň. Ya studiýa sarlatda ses bolmasa ses ýok, studiýa sarlatda aýna ses. Aýna goýaýt dogrusyny aýtsam bara. Studiýaň berde edýän iş ýok, aýna goýaýt. İşken oňam. Diýjek bilen şol işken bolan esasynda şoň sesini studiýa sarlamasa başga sada goýup bolmady.